65. Jelese ders fıkh müyesserden nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Namazy okymaklyň tertibi. Dersimiz bargylyny tarap rukuwa gitdi. Adajygy üst tarap Sübhan Rabbiyel Azim diýme bol. Ondan soram sepes serda ruku berdar. Kellen rukudan şeýle göň galdyrýan derhal ki Semiallahu limen hamideh diýersiň. Şeýle galyp gelişiňe Semiallahu limen hamideh diýip aýtýarsyň. Ondan sonra hakka dikdir ondan sonra näme diýmeli? Rabbena lekel hamd diýmeli. Kitapda gelen zat näme? Rabbena we lekel hamd diýipdir. Bu da hadisde gelen zat. Haýsyny aýtsaň aýdamaly. Rabbena lekel hamd da dogry, Rabbena we lekel hamd da dogry. Hop, meger enga ki muqtadi başi, derin suret bi goften Rabbena we lekel hamd iktifa kun. Yani varahim sen eger imamyň yzynda duran bolsaň, Semiallahu limen hamiden kim aýtýar? Imam aýtýar. Sen näme aýtmaly? Rabbena lekel hamda aýtmaly. Emma bir özüň bolsaň näme? Bir özüň bolsa ikisini de aýtmaly. Imam bolsaň näme? Imam bolsaň gawsy ikisini de aýtmaklyk. Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamda imam Semiallahu limen hamide gaty aýtýar. Rabbena lekel hamda ýuwaşjakdan özünden aýtýar. Emma ikisini aýtmaklyk gawy. Bir özüni aýtsa fakat o da kifaýet etdi. Fakat imam näme diýdi? Semiallahu limen hamide diýip durýar. Adamlara ejazet berýär. Durup durandan, tap duran ýerinde Rabbena we lekel hamdi şo tada aýtmaly. Hop. Anga tekbir bigul. Şuna görä dikkat et. Semiallahu limen hamide gören gallyň Rabbena lekel hamdi şu dik duran ýerinde aýtmaly. Umuman ýalňyşylýar. Semiallahu limen hamide diýeni şo etegin gidýär, bilýäňmi? Şi aslan tertibi dogry däl. Belki Semiallahu limen hamide dikelmeli, Rabbena lekel hamdi dik duran ýerinde aýtmaly. Ondan sonra anga tekbir buguý derhal ki bi suyu secde mirebi. Şimdi secdeye karşı barýarkaň geçenki jeletämizde geçdi. Tekbir ne kadar çekmeli? Ol bir mukdar ki hareket et diýýärsiň. Rukuň özüne görä, secdäň özüne görä, iki secdäň arasynda ne kadar mukdar sen hareket etýän bolsaň, şol mukdar tekbir çekýärsiň. Semiallahu limen hamideh Rabbena lekel hamd diýip dursuň indi. Allahu ekber diýip. Re hasan tökönýär, maňlaýyň ýere degende şol tökönmeli. Şo suratynda çekmeli. Tamam iki ýa sen secdäň arasynda oturýan da Allahu ekber sadaja. Ýa Allahu ekber ýene sadaja. Secde etýän, o ýa sen göňe galjak da Allahu ekber. Ha göňe galanda re tökönmeli. Her hareketiň özüne görä tekbiri çekmeklik gerek. Ve ebteda hadde zuna zanuýetla berzemin bene hobini ýere garşy barýarsyň. Awal başdan iki diziň, eliň şeýle diziň üstünde. Iki diziň ýerde goýarsyň. Sepes haddu destedra, sepes ruýetra dermiýane hatto kefe dest. Eliň nirde bolmaly? Iki kelle nirde bolmaly? Iki kelle iki eliň arasynda bolmaly. Käsle bar näme etýär? Ortaň el öwde du, kelle tek yzda du. Ýa ortaň el näme etýär? Düýp çadyna goýýar, kelleni öwde goýýar. Gawsy näme bolýar? Dikkat et. Eger şi seň diziň bolsa, bilýäňmi? Şu sen seň diziň bolsa, şu diziňden dogry bir el öwünçäk goýsaň, hemme zadyň bitýär ýani. Hem sen kelläň bar ahim, iki eliň arasyna girýär. Bu gapdaldan bir-birine ýapyşmaly da. Eliň ýere ýapyşmaly itiňki ýalyk. It oturan näme bolup oturýar? Şonuň ýere ýapyşmaly. Onsoň bu zat garnyňda bar, buduňa ýapyşmaly. Şularyň hemmesi näme bilen hasyl bolýar? Dyzyňdan bir el, ýarym metr öw goýaňda, eliň arasyna ne gadar açýarsyň, kelläň mygdarça. Şo suratynda kamil hemme zadyň bitýär ýani. Ve be arami babiniýet ve pişaniýet secde kon. Seždäni fakat burnuň bilen etmeli diýjek bolýar. Ýa fakat maňlaýyň bilen etmeli diýjek bolýar. Belki burnuň bilen maňlaýyň bileje degmeli. Indi bolsa ýene ştar mustahap bar. Ony edip bilseň gawy. Şi Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diýip durdun näme? Şu Allahu ekber diýip gelýärkäň, öňçe iki diýdiň de gelýär. Öňçe sag diýdiň de gelýär. Soň sol diýdiň aý. Hä? Öňçe sag eliň, sag aýaň başla, sol aýaň. Soň öwrak eliň goýýaň, öňçe sag eliň, soňram sol eliň. Ýani bir Azajyk wagtyň içinde oýnaýar. Hiç kim görüp bilmeýär ony, özüň görýäň-de. Her bir zatda gawy zatlary sagdan başlamaklyk gawy. Ondan soňra gaýtjak da bolanda ikisi jaň oturjak, ony hemişe sowalaryny göterýän bir lähze. Şu suratdan şuna rahat etmeklik gawy ýani. Hop, burnuň bilen maňlaýyň bilen sejde etmeli. Sejde diýen ýa niräň gözlemeli? Burnuň ujuny gözlemeklik gerek. Derhal iki şikemedir az duhardaran et. Ýani garnyň butdan juda bolmaly we her de bazuýa az pehluwa dur gerdan idi. Ýani tamam Bazuran sada külen juda bolmaly. Ýagny goltuň şeýle juda bolmaly. Şularyň hemmesi näme ýeri jaýyna gelýär diýdik? Dyzyňdan bir el, ýarym metr eliň goýsaň, şularyň hemmesi hotbuga bitýär ýani. Hop. Eger çenançe ezdaham nebut diýipdir ýani. Hä, bi haçan şu form bir tüýnümiräge secde edip bolýar? Köpçülik bolmasa. Sen şu atamana juma barýarsyň, kümediňkä barýarsyň, namazlyklar küle boýurrak. Aýtýan jüzän secde etmekde gyýrak bolýar. Onda näme? Bunu ýygynrak bolanda aýby ýok ýani şu suratda. Hatda eger şu kadar adam kem bolsa diýýär, ki aslen ýani secde etmäne ýer ýok. Onda näme etmeli? Bir-biriniň arkasyny secde etmeli diýipdir. Aýtnama bolýar haman daşarda dula birden ýagyn gelýär. Hemme adamlar tykylýar içerik. Oňa ilaha jaý ýok indi. Fakat ýarym metrjik durýaň. Araň ilaha jaý, jynaza namazy ýarak. Onça secde edende bir-biriniň arkasyna secde etmeliklige ejaza beripdirler. Ve derhal ki engoştany desta ve pahede ve suyu kıble bergerdanideyi ve der secde bugü Sübhan Rabbiyel A'la. Indi o dikkat et. Secde barýarsyň barmaklaň ki hop näme kybla garşy bakmaly. Barmagyny çaşyrmaly secdede. Şeýleje tykyja goýmaly. O tarapdan aýaň da şeýleje ýene ujy degip durmaly ýere. Belki şonda basmaly ýere barmaklary egreldip kybla garşy bakdyrmaly. Düşünip bilýärmi? Secde edýärsiň, şeýleje aýaň ujy ýere degip dur. Ýerden gaza dogry den namaz. Emma sen näme diýjek uç sagat degip dur. Emma ýene-de barmaklary kybla garşy indi. Ne kadar başarsaň barmaklaryň kybla garşy bakdyrmaly. O bakdyrjagyň näme şu ýer bolsa barmak şeýle goýýarsyň aýagyň şeýle ýemşirmeli şona. Eýni balahym ýani sine epa ýere degýär-de. Barmaklaryň näme bolýar? Garşy bolýar? Kybla garşy bolýar. Hop. Sebes tekbir bugoý. Han göräýin, hat elimden çykdy. Ve der secde bugoý Subhan rabbiyal a'la. Näçe tarap aýtmaly? Hadda galse bar. Azajyk üç tarap aýtmak bilen. Ýani üç tarapdan aýtsaň näme bolýar? Sünnet terk bolýar, şo taýdan şony raýat etmeli. Hop, indi boldy, näme etjek bolýar bilen? Indi göwün aljak bolýar-da. Alham surasyny okydy, Semiyallahny aýtdy, Rabbena lekel hamd aýtdy, gitdi, ikiden secde etdi. Indi göwün aljak bolýar, näme göwün almaly? Anga tekbir buguý, derhalike serda secde evvel berdaşdy. Böyle kelläňi galdyrýarsyň. Ve dermiyan du secde benşin ve aram bigir. Ha, men ýalňyşdym bir ýerini. Heniz bir, bir secde edip, indi ikinji secde etjek bolýar. Tekbir ederken oturmaly. Gawja suratynda. Ne suratynda oturmaly? Ýaňky derhal ikarda desra berduran etnadi. Elleňe näde durýar? Butlaryň üstünde durýar. Osam ýaňky aýaň näme etýärsiň? Aýaňy sol aýagyň üstünde oturýarsyň, sag aýagyňy şeýle dikip, ýa-ki onda başardygyňdan Barmaklaňy kybla garşy barahim. Şu suratynda hak etmeklik gerek, bakdyrmaklyk gerek yani. Anga tekbir bu gider her keserde secde evvel berdaşty ve dermiyandu secde benşin ve aram begin. Ştada bir nokta var o da şol awak secden etdiň, ýamaşa oturýaň, şonda gawy bir oturmaly, özüň adat bermeli. Arada bir mustahap dogaly da bar. Rabbiğfirli warhamni we'afini werfa'ni wejburni werzukni. İki secdäň arasynda okymaklyk mustahap şuny sünnet namazlaryňda, nefil namazlaryňda sen düşündirip bilýärmi? Oňa näme bolýar? Gawşa oturmaklyk bitýär. Ne kadar näme näme diýerler? Secdä gitýär. Allahu ekber diýär. Hen biri dikelmäkä ýa ýene Allahu ekber secdä gitýär. Allah tebarek we taala her kim öz namazynda birini dikeltmese, nazar rahmat bilen şo namazy bakmaýar diýýär Hudaý Taala. Onuň şu taýdan şony zerur iki secdäň arasynda oturmaklygy öwrenmeli ýani. Şoňa habardar bolmaly. Derhal ikardu deste de berduran rahandy sebes tekbir bugy ve bardon secde kon, ýagny secde etýärsiň ve der secde bomneyiz, taddaga näsler aýtmaly? Üç tarap tesbih aýtmaly. Hop indi goýan galjak bolýar. Anga seret tekbir goýan secde berdar. Beraý berpakasyn bidun tekikerden ber zemin bada saýet we bidun nişesten. Göň almaly diýip çykýar. Wede dikkat et. Secdä gitdiň indi şu Allahu ekber diýip şu gelişiňe daňa galmaly. Oturyp ýamaşadan turmaly diýjek bolýar. Şu Hanefi mezhepde şeýle şey. Şafii mezhepde näme etýärler? Ikilen secdeden hele Allahu ekber oturýarlar. Osam göň galýarlar. Hadisi bar o da ýene Imam Azam rahmetullahi aleyh şägirtleri diýipdir, o diýipdir, Pygamber Muhammed ýaşuly wagtynyňky diýipdirler. Ýaş wagtynda beýtmeli diýipdirler. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.